Sizi hödürleyen şu filmden meşhur kitap hikayesi esasına surata düşürüldü. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir. Henil çağı wagtlarym oğlanlar bilen bir hatarda men hat ýazyp kitap okumaklygy höwesekdim. Atam pakir sowatly adamdy. Enemin gurrun bermegine göre atam henil oğlan wagtlary hattatçylyk edipdir. Okuwçy kutup olary sowat öwredipdir. Diň onuň bilen çäklen ben döwrüne gamışdan kagyd ýasamagyň hem ustady bolupdyr. Okuwçylaryna döwredipdir. Bir ýerde seýrek kitaplar bar bolsa, olar göçürip alypdyr. Ýadyma düşýär. Ömrüniň soňky ýyllarydy. Bize özüniň hünerini öwredip bilmeýändigi, gittikçe döwrüň üýtgäp ýaşaýyşyň agyrlaşýanlygy üçin gynanypdy. Şeýlelik bilen atam dünýeden gaýtdy. Ondan bize kalan miraslar bolsa irgun paylaşdy. Sebäbi enem her gedek atamdan kalan zatlar bolsa ýüregi ağırlardy. Ana şoň üçin atamyň zatlaryny paýlady. Soňra bilen bolsa biz obadan başga ýere göçüp gaýtdyk. Mal baktyk, ekin ekdik. Garad ýaşaýyşymyzy gowlajak bolup elle baryn etdik. Emma atamyň ýyzyny ýöredip bilmedik. Ulullyk ýigit çykdyk, öýdü ýşikli bolduk. Birde azatlyk, birde köpürlük. Ahir oğul biz üçin zähmet çekilen bolsa bizem öz gedegimizde zähmet çekdik. Emma atam ýaly bolup bilmedik. Şol eklençin ýyzyny algap durmuşyň sapalagyna çolaşdyk gördük. Şeýdip hem ne özüm sowudallym, ne de ýöne men hemişe bir zat arzu edip ýaşadym. Eger oğlum bolsa hökman okudurun. Atamyň kesbine öwredörnip her baran ýerimde alymly bilimli adamyň soragyna boldum. Okap bilmesem de atam bahyryň bize owa adamlaryny heniz çağı wagtlarynda okap beren kitaplar ýaly kitaplar gözledim. Günem de perdeş gelýär. Owada biz ýazyjylara owa aýlanyp dörli rowaýatlardyr. Hekaýelary halk edebiýatyny, gadym kitaplar tap okujylarymyza ýetirip bilsek, bar azarlyk ýerine etdi bolar. Ýöne bu garaň çölüm hiç soň ýokda. Ýöne depeleri. Ýöne depeleri. Agdyma murak gitdi. Suw içeýin. Ay, o da bu torupdur. Hey o gara etmek bakak. Diyor. Sen nereden çıktın? Sen bir yere ne edip düşmüyorsun?
Senden başka canlı arama yok bu töwerekde. Näme seredýän? Tennip ýoldan çykdym men. Indi şeýdip gowdgan man oturjakmy? Bol ya, otur. Menem diýjmaly. Yürümekçi mi? Şeýdip ýolum boşasaň erbedem del. Bolla otlanna gayrat et hov. Boljak gelo. Töwereklerde instan zama görnenok. Ya sen ýygyňa düşäýsemmikäm? Suwa ýerine eltmezmikäm? Nädeýine başga ilajym ýok. Näme seredýän ha? Şunu alýanmy? Eni aldım. Sen biraz haylarak yürümeseň sen ýygyňdan ýetip bilmeýänmen. Howaň sydygyny biror suwur iş bolsady. Bir çopanyň goşumka owa ýakynlaşdymaýdyan. Doğrudanım owa. Bu dünýäden ötünçäň at bilen awry alan ýagdy. Bulatynyň taýasyna ýatynçäň mergul penjesine kalan ýagdy. Şunda da adarak yalık ediyor. Şuna da çıktı uzayın. Kim kârey bu geliyen? Diyemedin iyidine düşüp geliyor. Havaya gelip mıka. Bu mihman nereden geldik? Salamu aleyküm ya Suli. Ve aleykümselam. O gara sağlık mıdır? Sağlıktır, Hudaya şükür. Diyemedin iyidine düşüp gelipsiniz böyle eğiliktir da herne. Yavur ötevçi zat mı ka? Eýilik ağam, eýilik. Ýaňy diýäňdi görmän ýoldan çykaýdym. Vahay görgülü. Gara suw gerek bolagynjan. Soğungurun yok inim yor. Kän su bereyin yor. Vapacan. Han bär gel oğlum. Gidip baryadım da ata. Gidersin oğlum, gidersin. Mihmana su getir de son arkayın gidiver. Bolya ata. Gayret et. Bor ata. Enesi, senem çay soğuk bilen bol. Ya Allah. Mihman, taşarda oturuverdin mi? Ýaşul adara galma lele kenne. Agtyňyzyňam gitşek yer zerurdur da. Yederine şükür. Hey oňa bir azar bolmy. Mihmana taňdan ullypdirler. Taňar ýalkysyn. Ýoksa da adyňyzy aýdaýsaňyz ýaşuly. Adıma gol Murat diýerler. He. Sizden bir adyňyzy aýdaýsaňyz. Ulmurad ağa, maňa alim diýerler. Men bir gelen adam. Owama owa aýlan kitap ödleýän. Kitap diye mi? Meden mirasyň bar ýerinde bizem madyrys. Doğru. Ýöneşi siziň owaňyza ilkinji ýere gelip durşy. Yalňyşyp düşdüm diýsene. Şey diýdiňem boljak. Ulagymam dewildi. Alad etme, uloň bir alajy bolar. Owama owaýlanyp kitap ýygnaýan de bir zat aýdasyn gelýär. Ya Allah. Bizim ovamızdan Edilbeýle kowalarda tapan dadyň ýaldatlar çykmasa da täzin zatlara bardyr. Hani neyim yor öýe gireli. Bolýa. Gurrun öýde dowam edeli. Penjegine tirani ele su wagtdaly. He. Bor ýaşuly. Hani an. Geç mihman. Ya bismillah. Töre geç. Kakas mihmana geçir. Getir. Mihman al, dozada otur. He, sağ ol. Bereket bersin ýaşuly. Kakası.
Hawa mihman geliş nerden? Aşgabatdan. Owa aýlanyp kitap ödleýän. Ören o ýaşy ýigit. Ha, uloňyzam ýolla galdy. Hawa. Gümüşine bolýar zatdyr. Belki haýyrlydyr. Gülmurad ağa. Öýde bolsaň habarlaş. Men häzir. Gülmurad ağa. Ay Kim Gülmurad ağa. käbi? Batırın sesi Allah. Assalamu alaykum Gülmurad ağa. Wa aleykümesselam Matırcan. Arma var. Ay bar var. Oturbasın. Hawa. Ine al. Ay berekel. Bala öýüňde. Ne var? Nesip bolsa akşamam öýde üýşmeleň etjek. Tuğleme. Hükman barmalsyň. Wah men barardım oli öýde mihmanym barda. Mihmanyňa malyp bar. Aýdymy Gülmurad ağa. Sizsiz owada üýşmeleň bolmajagy bellidir. Tawar şeýlana tawar Batırcan. Hükman barmalsyň. Odan akşam gelmekçi. Ha, Hanım radan ýoksa da. mektebine gitti okuwçylaryň ýanyna. Oğlum adam da tuveleme. Bolyanna. Garaşan Gülmurad ağa. Bolya. Bor. Tawar. Uy, Gülmurad ağa. Ha, Kitabam ala ori. bolar. Yok bar. Bolyanna. Bor. Tagaman otur. Garaşan. Bolya. Kitap. Batırcan akşam işmeleňe çakylyk edýär. Gülmurad ağa. Ya Allah. Kitap diýdimi? Hani çuwallak kitap alyp ber. Häzir. Ine. Götür. Ene şoňa kitap diýerler. Kitap. O kitap. Kitap bilen iş sarşan ýydyň oğul. Gülmurad ağa. Bu kitap. Magtymlyň kitaby. Hawa. Hey gelip ýören ýerinde şuňa ta geljek kitap gördüňmi? Ýok. Kitap gowdur. Maň her bir sözi bir köşekli diýä diýerler. Dogry aýdýaňyz. Sen hem dogry aýdýan bolsaň, häzir bu kitaby baha berişimden bilersiz. Keş teyledim, gezdim ışığın dağından. Ne beladır kimsi çeker bu derdi. Işık dağın assalar göğün boynundan. Gök titreyip çekebilmez bu derdi. Işık eser etmese yanmaz çırağlar. Işığa düşse kuşlar egler qurt ağlar. Egler hayvatlı kuvatlı dağlar. Daşlar erep çekebilmez bu derdi. Kimdir ışığın yükün çeken merdana? Pelek gördü, orkup düştü gerdana. Zemin cünmüş eylep, ollu lerdana. Çöller, düzler, çekebilmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış arşın öyünü. Tamu korkup inmiş yerin teyine. Kaçtı derya, Allah adam boyunu 400 yıllap çekebilmez bu derdi. Mağtum uli çeksen derdi düğünden, asıp olup şikayet etme bugünden. Bu ölmek, ayrılmak kalıptır öňden, peder bize miras koymuş bu derdi. Yeter dağı derler. Ne bildin de mi ne şu düýämiň seni ýüzüne sürüp gaýdan. Köngüller, yürekler bir bolup başlar. Tartsa ýygnerer, topraklar daşlar. Bir sprota taýýar kılınsa aşlar. Göterler, oluk baly türkmeniň. Berekella. Sene gaty gowy tutupdyň. Ine. Sıralara getirdim. Şulary hatap almaly. Hojalyga jogap berýän annam soňady? Anna, O nirede? şu töwereklerde bolmaly. Müdiriňiz nirede? Tete gelýär. Ödem gelýändir. Dogurdanam, sete gelýär.
Moğlum salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ine moğlum. Sıralara getirdim. Çıra? Owa çıra. Sırada. Bilýän misin? Maňa has zerurdat kömür öňümizde gyş ýetip gelýär. Esasy adam okuw esbaplar, kitaplar gerekdir. Siýa gerek, depter gerek. Aýgaraz bu mektebe gerek zatlar kän. Salam anna. Salam. Dogurdanam, çıradan ne olur aýtsyn. Moğlum, esvaplan bir alazı olur. Siz hiç dadın aladasını etmeyin. Yerini bu çıralar näme etmeli? Moğlum, akşama okuk etmeli. Şeýle de moğlumlarymyz etmeslik edýär. Moğlumlan bir alazı olur. Moğlumlaň alajy bolar, esbaplaň alajy bolar. Ne bileyim. Olur. Mahtumulu prağı. Dur, Näler görünür? dinle. Gördüň näli? Seýledeliň bu jahana, jahanda näler görünür? İskender Cemşit saldyran beýik binalar görünür. Bişeleri şiirpeleňli, gülgüldarna uça beleňli, gün düşmeýän ter öleňli çeşmeli dağlar görünür. Yaradan bar etdi ýokdan, dağlar Esjeňmi? düýýär çokdan. Sorsaň habar berer nuhdan, garrygan awlar görünür. Çağlan, yalan dünýä çağlan, ne gülen galar, ne ağlan, gar ýagmyrlar burju bağlan, kemerli dağlar görünür. Mahtumulu kim var ölmez, acal doymaz, zemin dolmaz, asman inmez, yer çöwrülmez, gün ýörer, aýlar görünür. Berekella. Sene katı kovuya tutupsun. Salam okuwçylar. Salamu aleyküm. Salam. Geç Oturay. yerine, otur. Magtumulyň oşgusy mı? Awa, maqtumulu prağıyın koşkusu. Berekella. Magtumulyň oşgusyna gowy kıyan ekenin. Dur. Dinle. Yağış il ayvın açmaz. Göre bile haram içmez. Yaradan yadığın geçmez. Göz yaşın dökmeyen erden. Evlenme de ya mevrular, zaman ötör, narx çögrüler, ağır dövletler ayırlar bırağda bakmayan erdi. Oçoklara yasavuni, Gurda koymaz şiir avuni, Peygamber bizar yovguni, Yollaşa bakmayan erden. Öz özünden akli etmez, akılların sözünü tutmaz. Yoksulluk yok olup gitmek onu iş terk etmeyen erden. Mağtumulu yangıl öçkül, ya lal otur ya dür saçkıl. Bir guruksuz ittir kaçkıl, nefihat yokmayan erden. Yorgireli. Esselamu aleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Gel Gülmurad ağa. Aman ha. Geçin hadi, gelin. Gel mihman. Gülmurad ağa mihman. Sağlık olsun. Aleykümselam. Şäherden gelipdir. Birden Şäherden gelipdir diye. Hani geçin Gülmurad ağa. Ha, oturun mihman, oturun. Ha, yaşlılar. Gülmurad ağamızdan gelline. Mihman. Ay mihman. Biler bolsaňyz, bizim owamyzyň bir däwi var. Hava. Şular ýaly agoýmyza ýygnanyp, saz dinläp, owa Magtumul atamyzyň kitaplaryny elden ele geçirip, on goşgularyna koşmak däwimiz var. Mihman, siz hem goşularsyňyz abide. Boşulay. Hava. Ýöne onuň şertem bardyr. Şu kitap elden ele geçen ýagdaýynda saz sägin ýara. Şo wagt kitap kimiň elinde bolsa, şolan Magtumul atamyzyň şygyryny okap bermeli. Bolya. Ananda ýaşlylar başlaýylyňmy? Başlaýylyň. Ana Gülmurad ağa geçirmeriň onu. Bismillah. Al oğlum. Görýärmi? Hani? Tuğulimi. Ne? Bismillah.
Qara daşdan qara gyla saylan göz. Şoňlar görejin göze mihmanlar. Berekella. Gelen aş diýip gelmez, turşutmagul yüz. Nana mätäş däller. Söze mihmanlar. Ağırdır hengamlar, uzakdır yollar. Soruşda yigitler, sözleşse diller. Baharda açılan rengberen güller. Bar pasılaçılar. Yada mihmanlar. Ne adım hünärler, ne sırlı işler, ne huvalı bağlar. Bu oğan adamları bu kitap bilen yaşap berene keler. 70 türlü iymişler. Bu kitabı men nädip Gülmurad ağadan sonra balsam kam. Yigidin bolmasa yarağı atı. Şunu belli bilin yoktur gayratı. Koçollukça gidersin mün kuvvatı. Yigitliğin zori. Deyde mihmanlar. Bu dünya yüzüne gülüm gülümdür. Pişesi köp bolor cevre zulümdür. Her neçe yaşasan Adamlar boş olary, yüreği bilen, kalbi bilen dinleýärler. Ýöne boş olary, diňe boğan adamlar der. Tutuş, Türkmen halky eşitmeli. O juwan, onmagul görküňe, gojalar sen görküň, yüze mihmandır. Mağtım ulu aydar, ayıp ödümde, ölüm yadımdadır, korku ödümde. Bularyň büýtgeşik däfar eken. Yaşasan yerin yüzünde, Ýöne meniň kitap şonu dalmaly. Duze mihmandır. Hökman almaly. Ula tamydyň goşgularynyň belli wahasy ýokdurlar. Dogry aýdýaň. Mihman, gedek sizinkidir. Bolýar. Onuň ama gelir wagty boldy. Mehman, senem mazalca yatat doýdyan. Ýokla Gülmurad ağa. Gaýtan bar ýa-da ulumyam ýok bolaydy. Wagtama bir çene bardy. Yatıp dinzaldan gow bolar. Bolýar, saman ýatyp duruň. Giýjaň rahat bolsun. Sizin kim? Mehman, otyrdyňyzmy? Soraya diýmän, ýör öýe geçip diýin jalaly. Ay ýok, sag ol. Arasa howadan demalaýyn edim. Soňky döwür ýyllar haçan görenim ýadyma düşenok. Gözel göwnüň mehman, men ýorgun çökler getireýin. Ine mehman, alın. Giýjaňyz rahat bolsun. Siziň hem giýjaňyz rahat bolsun oglanlar. Taga maýny atyp duruň. Bolýar. Her zatda bir behwit badyrda. Kitap tep ýola çykdyk. Ençe oğlar söküp iwal tapan zadym bolmady. Ahyrynda gel bir düýen sebäpkär edip tüýt bir halis gözläp ýören kitabymyň bar bolan ojagyny getirdim. Benden ihlas arýad etmediň. Saňa müňde bir şükürler bolsun jan Allah'ım. Kerem eyle. Ya Rab. Kudretli Subhan. Garip gamgyn geçen halyma meniň. Aklym hayranadyr. Etmişem puşman. Bilmezlikde geçen salyma meniň. Din gyljyn ursam tenne zorum ýok. Mätäjinan beýre ellederim ýok.
pakir menem. Sennen ayrı yerim yok. Bir teselli bergil. Köňlüme mening. Mihman, gidiverdim ka. Gidiverdim ka Aytman. Kitap. Kitap yok. Kitap nerede ka? Kakafil. Ne molly? Kitap yok. Kitap yok mu? Abi kitap. Kitap bilir de. Mihman nira gurumcurum molly. Hayyedenim var ola. Nira gurumcurum ola. Da yok. Nira gitti köre. Hayyeden işim var ola. Yırtıkal, hayyeden işim var ola. Sen onu izine tırkak getiren, hani nur adam? Hey! Yıra gitti kör. Duramur Kakafil. Hey, yıra gitti kör. Oh. Hey, hadi öte gitti bak. Yürgayt Ali. Murat nerede? Dağdan gidisi. Hayyeden işim var ola. Bah. Hadi öte gitti bak. Adamlar anana real olmadı. Salamu aleyküm, Ölmürad ağa. Tamam, örstünüz mi? Öten asam düş gördüm. Her dağdın öz bəxvidi var ilenine. Bu nereden çıktı ka? Bu kitap tüyt men gözläp beren kitabım eken. Kitabıma elineken. Adam pakir çiğ de menne. Guman imandan ayırır deyiptirler. Bu kitab göründen son menden ayırışıp bilmersin deydim ha. Dine sen nel. Başkalarım şeyle. Ölmürad ağa. Bu kitap size näçe ýyldan merba? 40 yıldan beri vardır. Doğru. Şunça wagtla bu kitap size olan bolsa, içindäki ýatdan bilýänsiňiz. Bilýän. Ýöne bir bilmegem däl. Hemmesini gurruna merp bilerin. Muň üçin näkiliň ählisi meň ýüregime ýazylan. Ölmürad ağa. Şu kitaba näçe diýseňiz diýinde maňa satyň. Enesi. Şu kitabı yerine koy. Bu diýeniňe bolmaz han ogul. Ölmürad ağa. Ölmürad ağa. Ölmürad ağa. Dursaňyz lan. Hakykatdanam mehmanyň ulagadyr. Bäh. Haçaramdyr. Otlanan ogul.
kitabı menden alacak bolsaň, elki meni razı etmeli bolsun. Men bolsa razı boljak gumanım ýokdur. Eger razı bolaýymda da aýalym bilen oglum razı bolmaz. Oň üstüne de tutuş ova razı bolmaz. Bir döwüm çörege zar bolup oturmazda da bir harpynny okap bilmeýän wagtymyzam bu kitabı satmagy yüregimize tügennärler. Innika asyl özüň okap gördüň ahyry. Manyň her bir sözüniň bir düýä degip duranlygyny. Manyň biziň elimize näil düşenini aýtsam, onu diläp oturursaň meýdamak. Olmasa gurrun bereyin. Yoksa ma şu güne çelli doğul devşir oturan komşuyma daydamak. Aydın Ölmürad ağa, aydın. Men sizi höwes bilen dinleçek. Aydın. Ölmürad ağanın kitabı dünya manına degiyati vaydiyalar.